Hormatly dinleyiciler, Ädertide Şahir Mämmet Seýidowyň Esgeriň Enesiň poemasyny eşdirýäris. Şahir özüniň bu poemasyny gahrman gerçek Oraz Anaýyň Enesi ogul Wikeje bagşlap ýazypdyr. Poema 1967-nji ýylda ýazga geçirildi. Ony Turkmenistanyň halk artisti Juma Ýazmyradow okuyar. Her gün seher günni gordan günni oya, her gün akşam gün matarda gün yaşya. Uzak yıllar sabır edip birine, gözün uçan bağlasına karışya. Heni de mol kölgül edip ayasın, çaňap yatan yolun gözün ayıran ok. Gidenine çäriye gasır geçti de, karışyar ol karışmaktan aran ok. Seret köşök senin gözün yetidir, gelen ok mu görünen ok mu orazan, ah sen yürek nenin edip çıdıyan, büsözlürü eyaman. Ah obudan çıkıp gityen ul yol, eşten ok mu yüreklürün nalasın, ekittin de getirmedin dolanıp, görsen näçe enilerin bağlasın. Bilyämisin sana tarap dikilen, umydy öçmedik gözlüň sanyny, ýa-da getir ýa-da belli jogap ber, näetdiň sen olaryň plan janyny. Balam diýip garybyň donun, bir çak bagyra basan bolsa Enesi, unutmagyn ogly gedek gelenne, bir meňdeşdir eneleriň hemmeti. Yatir meniň ýüregimiň dolunyna, şeýle bir suraty geçen ýyllaryň, bir ene münajat etýänlik taňra, öňe tarap uzadyp dur gollaryň. Damarlar larsa bilegi, çalaja sanrap gitýä, sagaman gel jan malam, soğuk kış howasy endiräp gitýä. Gidip barýan ogly birden öwrülip, ılgap gelip gojoklya enäni, diýdim ýeri öýde kunnun syptyrman, haýsy bir güýç saklady ka dünýäni. Az salymda siňdirseňde jan toprak, bulutlaryň paýrap gaýdan ýagşyny, şunça ýyllap ýetişmänsiň siňdirip, şonu gözlüň döken ganly ýaşyny. Dünýä bir ummandyr, tolkun umman, ömür bir gämidir urya küregin, ine şeýdip alyp gitdiň uly ýol, soğurup enen kalbynnak ýüregin. Ekitdiň de onuň ýygyny süpürüp, sepelediň en çygyşyň garyny, gözü ýaşly ýumruk ýaljak enede, bilmedim men näme gassaň baryny. Hey gözüňe iýilmedimi bir gedek, onuň şunça göz ýaşyny silany, gadim ertekide eşdip ýörenmiz, sen midiň ýa gisse gelmez diýileni.
Öňümizde goçatanyň mekany, goç obasy otyr baýry tirsekläp, müň hesredi görsede ol ömrünni mertlik edip otyr ýene sırsaklap. Bir yerde körpeje çağalaryňam başynda dünýäde hyallary bar. Bu obaň gahrman ýigitleri bar, bu obaň edermen aýallary bar. Ýaşlygymda tilim gedek görüpdim, arzuwundan ot çyrayan obany, mehri üçin kalbym onuň aşygy, duýdy üçin janym onuň gurbany. Edid obam sen mukaddes adyňy, şygyr halatyna salyp öýdärin, sen mehriňi seniň bilen duýdyňy, şondan başga neneňi edip öýdärin. Ine seniň kükregiňde ýerleşýä, destanyma kanat berýän köni tam, baktygymça onuň pagsalaryna ýyllyň sagypasyn açýa hakydam. Görýärin men häzir dağdan agyr, zäherden ajy uruş döwrüni, tüsselýän köne çıraň şygyny, garry ene diňläp otyr böwrüni. Käte bolsa äýnegini süpürüp, örüp otyr elnäki jorabyn, ýatlap otyr urşa giden berdisin, ýatlap otyr urşa giden urazyn. Ellik gerek, jorap gerek goşuno, halas etmek üçin ine ýermedi, başymyda täjedeli şahyrim, bizi şeýdip gollan inelermedi. Okuyarın müň hesrediň taryhyn, garry enäň ýygyrt ýüzünni, dağdan uly dünýä ýaly arzuwy, görýärin men nury üçin gözünni. Ine onuň aladasy arzuwy, gandy urşy ýeňiş bilen gotorup, dünýäň oglun alyp gelýäti weşden, gon ýarul toýgadan ataryp. Dolya öýe gyzyl elwan gelinler, geýenleri ketenimi daraýy, şapadaňlap ılgap gelýä çağalar, berýä ene penje toýpaýy. Ece, daňagarya ýatsalar, teskinip bütedi gallyrya başyn, bolýa oglum, bolýa, çalap şırdap, umydy wär gözler garyn ýataşyn. Üç şagasy uklap ýatyr hataran, dymyp dur tüsseden garlan diýwar, binaýyn jar nazaryny enäniň, iňiň tikenekler ýüregiň awar. Şahyryň göwnüni edil şu halat, piň älim dönüpdi doňon gurşuna, hayran men zeminiň çöwrilmeyişine, hayran men asmanyň inmän nurşuna. Asanymdan gaýtalandy bu owaz, garry enäň ýürek bagry elenni, balasyny gözlän gözi oradyň durludyran penjegini eglenni. Örgally ol alyp onuň penjegin, emaý bilen kakışdyrdy çaňyny, şeýdip ene perdendiňe garaşyp, garşylapdyň näçe giýjäň daňyny. Yadımda men o döwürler enejan, götürürdün känni derdiň aladan, enelere garaşyp dur hasyly, olmaly uçyraksyz giň meýdan. Hany öňkü aýasyna tüýkürüp, gözünden tok geçip duran ogullar, siziň bilen gelinlere bagly, dünýämiziň ähli ırsy oýullar. Dügün çöwe dügüp iýje gadagyň, seher bilen işe tarap uğrardyň, oglundan hoş habar eşitmek üçin töwereňe umyt bilen garardyň. Ilgap gelýän çaga gözüň düşenni,
Bıyıqtiyar hallı ayak çekerdiň, minutlaryň, sekundlaryň içinde görsen näçe bolsa diýini ekerdiň. Plandan hat bar diýip olaglan gapdanyndan ılgap geçer giderdi. Kalbyňa duýdansız ış veren umyt ýene-de duýdansız öçer giderdi. Togap edip olaglanyň ýygynyň ellerini maňlaýyňa sylardyň. Hudaýym bize-de getirsin diýip öz ýanyňdan arzu edip galardyň. Depäňden kanalyan otly jowdanyň naýdasyna neşderine garaman oturun ýeriňden ora gorurdyň garry göwräň egilmäge yaraman. Turoňda da iliň diýräp turarsyň, ýogsa oňur golaň uçup barýandyr. Günleriň kergüni çala ırgylap, şeýdip agyr ýüklü geçip barýandyr. Mert çekipdi seniň ene ýüregiň, eýle-beýle kynçylyklaryň baryny, agyr zähmedem däl jowdaly günem, agyrdan zat gara saçlaryň taryny. İllerdine yanıp seniň ýüregiň, göz ýaşlaryň kirpigiňde gowrady, taryhyň atyndan meniň hakydam, sogrup alýa ýene-de bir suraty. Atar dağın aňyrsynda gizlenýä, dünýä ışık paýlap kiremli mirap. Turkmensahryň kuşananyna göz ýetim, sen işden gelýäsiň aýagyň süýräp. Armanyň ýok ýetip bilseň öýüňe, beşirjeksiň bir jagysym ýarmany. Eneler şeýle günlerim bilmediňiz ýadamany armany. Goňşymyzyň çagalary aç otyr, hanjar bolup dürtülýär ol ýüregiňe. Deň möleşýän ýekece jam ýarmany, sen özüň açýatýaň onuň deregine. Aç öllüm madar ýokmuşyn diýip, nakyllardan ýüregiňe güýç gözleýän, işden ýoklugyny edip bahana, açlygyny çagalandan gizleýän. Gizlendirin öýsüňde çagalar, ýagdaýyňy görejiňden duýýalar, tabaklaryň sen öňüňe süýşürip, ece senem ýa diýýärler. Jaýyň göýelligi, jaýyň berkligi, bagly bolýan bolsa eger binýada, sen ýaly eneden şeýle çagalan ýetişmegi geň zat däldir dünýäde. Beýle ene gahrmanam döredir, beýle ene